Qazaqstanyň milli puly teňe hökümetiň valyuta kursuna değişli resmi çäklendirmeleri ýatyryp, alış-çalış kursuna erkinlik berýändigini yglan etmeginiň izi süre Amerikan dollaryna bolan gatnaşygynda öz hümmetiniň 26 götürümini ýitirdi. Günüň başynda alış-çalış kursu bir Amerikan dollary 188 teňe derejesinde bolan bolsa, 20 awgustda sowdanyň tamamlanan pursatynda bir Amerikan dollary 255 teňe ýetdi. Merkez Aziýanyň dürli ýurtlaryndan gelen denanlar regionda dini ekstremizmiň awandyrýan howpuny maslahat etmek üçin Qırgyz paýtagty Bişkekde geçirilýän forumda duşdylar. Bu foruma gatnaşanlar Islam döwleti atly söwüşçi topara goşulýan Merkez Aziýaly denanlaryň artýandygy barada çykan maglumatlary ara alyp maslahatlaşdylar. Forum musulman denanlarynda wekilçilik edýän döwlete değişli däl Qırgyz guramasy we halkara konflikti çözýän Search for Common Ground atly topar tarapyndan guramalashdyryly. Birleşen Ştatlaryň Kongressiniň delegasiýasy Kosowanyň paýtagty Priştina sapar etdi. O ýerde kanun çykarjylar Kosowanyň prezidenti, premier ministri we beýleki ýokary derejeli resmiler bilen duşdylar. Iki tarap Kosowanyň ykdysady ösüşini we ýurdun kanunçylygyna değişli meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Kosowa 2008-nji ýylda Serbiýadan öz garaşsyzlygyny yglan edipdi. Siz Adatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanışyp boldunuz.